Akşamınız hayırlı, hormatly ildeşler. Bugün sizin bilen yeniden din söhbetlerine devam edeceğiz. Bugünkü etjek söhbetimiz önkülerinden hem has kızıklı diýseniz yanlış olmaz. Şeylerek bugün ildeşler ýanky yeniden Kur'andaky terslikler barada gürrüň edýäs. Geçenki nemämizde de çıkışımızda da şeyle boldy. Bugünem şonuň bir dowamy başga bir görünüşi ýöne. Şimdi üns beren bolsaňyz men şey dip alýanda, ýani Kur'anda edil bir-biriniň eýizinden gelýän, bir-birine ters ýa-da bir-birini yalanlaýan aýatlary aldym. Ýogsam Kur'anyň o taýynda beý dip ýazýar, bärsinde de başga bir zat dip ýazýan aýatlaryň sany sajagy ýok. Bir ýerde görseň Hristiýanlar jennete gidýär diýe, bir ýerde görseň musulmandan başga hiç kim cennete giden yok deyip şoň ýaly ýerler hem bar da. Ýöne hemmesi bir Kur'anyň içinde. Ýöne käbirleri bir aýatyň içinde, käbirleri hem bir sahypanyň içinde edil şu taýda bolşaýaly. Ýa-da bir-biriniň izinden gelýär. Ne şeýle bugün hem Enfal suresinden okars diýilişler. Oňa bir Enfal'yň birinji aýatlaryny okap beripdim de birnäçe aýatlaryny bugün hem şoňa meňzeş ýöne bugün terslik manysynda. Şimdi bu taýda Allah bir hasap aýdyp berýär musulmanlara. Soň şo hasap tutmaýa, soň şo hasabyny ütgedýär de. Şo barada. Bir okaly muny näme dip men bir üns beren bolsaňyz 2 sany aýat bar. 65, 66 diýip gidýär. Birinji bir çaltyrak okap bereýin, ondan soň terjimesini etjek. Ya eyyuhan nebiyyü harrizil mü'minine alel qital. İn yekun minkum 20 sabiruna ya'libu mi'ateyn. Ve in yekun minkum mi'atun ya'libu elfen minellezine keferu. Bi'ennekum gavmun la yefqahun diye. O tercümesini alsak, men tercümesini belki taze görýän ýerleşlerimiz bardyr. Göne sözme söz tercüme edip manysyny çykaryp berýän eýdip bol nemelerin ýaly däl, has hakyky manysyna ýakyn bolsun diýip edýän muny. Şimdi bu taýda şey diýip başlaýar. Ya eyyuhan nebiyyü diýär. Ey peýgamber diýär. Ey peýgamber, Muhammed peýgambere yüzlenýär bolmaly. Harriz diye olary çağır, gıssa diye. Çağır. O hükman neme manysynda. Kime? El müminine, musulmanlara. Nire? Alel qital. Urşa diye. Urşa çağır diye. Indi bu taýda ildeşler şu qital sözü Türkçede katil diýip bir söz eşitýänsinizdir. Ine şo sözdür. Aslında öldürmek diýmek. Bu taýdak manysyna hakyky nemesinde tercüme etseniz öldürüşüge çağır. Allah diýär peýgambere, ey peýgamber, musulmanlary öldürüşüge çağır. Gıssa diýär. Ýani acele etdirýär manysynda. Buna teşvik et diýip tercüme edýärler. Ol edil o nemesine däl ýa gıssa ýa-da bolun diýen ýaly. Howlukdur ýa. Şol manyda. Soň dowamda näme diýär? En yakın eğer bolsa näme minkum sizden diýär, ýani musulmanlara diýär. Eğer sizden bolsa näme bolsanız 20 kişi. Eğer 20 san musulman olsa diýär. O musulmanam nähil musulman bolmalymış? Sabiruna, sabır edýän musulmanlar bolmalymış. Yani 20 sany sabır edýän musulman bolsa yağlibu mi'eteyn. Yani yener diye. O kim yenermiş? 200'e. Mi'eteyn.
200 kişi, 200 kişi hem o kapırlardan söz ediliyordu bu tayda. Devamında görürsünüz kapır sözü ama geçiyor aynı o tayda. Yani şey diye, ey peygamber Müslümanları uruşa ya da öldürüşe çağır. Eğer diye Müslümanlardan 20 olsa diye sabır ediyen 20 adam olsa şoları şolar 200 tane adam yenip bilerdi. Endi bu näme demek bolýar? Bir adam 10 adam yeňýär diýilen manyda. Bir musulman 10 sany kapyr yeňip bilýär diýilen o many ýetirýär. 20 adam 200 yeňýän bolsa bir adam 10. Matematik elemesinde şeýle de. Soň dowam edýär. Eger ýene de ýankyýaly nämäni düşündirýär. Eger ve in yakun minkum eger sizden bolsa mi'etun 100 kişi yaglibu yenerler elfen minellezine keferu yani kapırlardan 1000 sansını yener diye. Yine yankı şol bir hasap. O 200 olsan 1000 san yener. Keferu kapırları bi ennehum sa'a olar kavmun kavmdur nahili la yefkahun düşünmeyen, anlamayan kavmdur diye. O şeylerek bir ayet. Birinci okanımız yani Enfal 60 ve şeylerek indi dowamyny okuyacak. Ýöne dowamyny okumazdan öňürde biraz bir näme ünsüňiz çekjekde. Indi Allah peýgamberi şeýle bir ayet berýär, musulmanlary öldürüşe, ýa-ni uruşa çağır diýär. Indi o uruş nähil uruş diýseňiz, Enfal şu okap duran ayetimiziň ady, suranyň ady Enfal. Enfal diýmegem ganimet diýmek bolýar-da bizde indi ganimet sözü kän ulanman soň şey diýerler, talaňçylykda elde edilen mal, talaňçylyk. Talaňa diýäňiz alaman, alamançylykdan gaýdyp gelýärler-a. O şonda elde edilen mal. Yani birilerini başka bir adamları talayan. Şondan gurrun gidiyor. Yani Allah peygamberi diye Müslümanları ayağa kaldır. O talaňçylyğa gidiýäňiz diye. Soň o talaňçylykda dam diye sizden bir adam olardan 10 sansını yener diye. Yani sabırlı bolan, şo taýinam nemedeli. Sabırlı bolan bir sany Müslüman 10 sany kapyry yener diye. Uruşda, öldürüşükde yani. Soň dowamyndaky ayet okaly. Dowamyndaky ayetde näme diýär? Onama kysga çaltyrady oka. El-anu haffafallahu ankum ve ala enne fiikum za'fen neme ve alimu enne fiikum za'fen diye fe in yakum minkum mi'etun sabiretun yaglibu mi'eteyn ve in yakun minkum elfun yaglibu elfeyn bi iznillah diye yani Allah'ın izniyle diye hazır tercümede düşünürsünüz. Vallahu mi'as sabirin. Devam edeli o tercümesine. El-anu diye, indi diye. İndi diyeni näme? Yokordaki ayetten son bu ayete gelinen vaktinde uruş bolýar, uruşda Müslümanlar yeňilýär. O şey dip ýazýarda çeşmelere girip okan wagtymyz. Müslümanlar yeňilýär. Soň yeňilenden soň ýene bir ayet gelýär. Ol ayette de indi dip başlaýar. Indi bolsa o yeňilenden soň haffefallahu Allah yeňilleşdirdi. Nämäni ankum sizin üstüňizden bir zady yeňilleşdiripdir. Nämäni ve alime enne fiikum za'fen. Yani Allah bildi o sizde bir ecizlik var. Urşu yeňip bilmediler ya urşa gidende. Yeňip bilmediler. Indi diýe Allah yeňilleşdirdi, sebäbi Allah sizde bir ecizlik bardygyny bildi diýe. O ýadyňyzda galsyn şu taýyna gaýdyp gelýär. Ve in yakum
Indi bundan soň diýe eger bolsaňyz owa näme bolsaňyz mi'etün 100 kişi bolsaňyz sabiretün sabırly owa 100 kişi bolsaňyz ýaglybu yeňersiňiz mi'eteyni 200 kişini. Indi näme bolýar? 100 kişi bolsaňyz 200 kişini yeňersiňiz diýe. Indi ayet üýtgedi. Öň nämet bir adam bolsaň ýa-da 20 bolsaň 200 yeňýärtiň. Owa indi bolsa bu ýerde ýa-da 1'e 2 boldy-da öň 1'e 10-ty, 1'e 2 boldy. Düşündirip bilýärmi? Ýa-da 10 esa ýakyn bir düşüş bar-da bu taýda. Gaty uly bir düşüş bar. Öň bir adamyň gidip 10 adamy yeňmesi nirede, bir adamyň gidip 2 adam yeňmesi nirede. Dowam edeli. Ve in yekum eger bolsaňyz minkum owa sizden biri bolsa ýani elfün müň adam ýaglybu yeňer elfeyni 2000 kapyr yeňer. Biiznillah Allahyň izni bilen, Allahyň ruhsady bilen diýe. Wallahu ma'as sabirin. Allah sabr edenler bilen bilelikdedir diýe. Indi ýyldaşlar bu iki aýaty deňeşdireli. Öň näme diýdi? Öň bir adam 10 adam yeňer diýdi. Soňra o yeňip bilmeýärler. Soň ikinji bir aýat gelýär. Indi diýe Allah diýe bildi diýe siziň ejizligiňizi şonuň üçin yeňilleşdirdi diýe siziň üstüňizdäki ýükü. Ýani o ýük haýsy ýükdi? Bir adamyň 10 adam yeňmesi. Soň indan bolsa bir adam 2 adam yeňýär diýe. Ýani bir adamyň 2 adamy yeňmesine düşürilmesi yeňilleşdirdi diýip o aýat gelýär. Ýani mundan soň şeylerek boljak diýär-de. Soň näme diýär? Soňunda da Allahyň ruhsady bilen yeňersiňiz diýär. Allah da sabr edenler bilen bilelikde. Indi bu taýda şey diýerler, siz soran wagtyňyz bu aýaty ine diýär sabr edip bilmänlikler üçin bolmady diýilen ýaly bir näme alyp götere, ýani ýene de musulmanlary ýa-da insany günäkärliğe. Bundan öňki çykyşymda näme diýipdim? Gowlugam erwetligem menden diýär bir aýatda, edil aşagydaky aýatda da gowluk menden erwetligem sizden diýär-de. Indi bu taýda da şoňa gelýär. Siz diýär sabrly, yeterli derejede sabrly bolmagyňyz üçin yeňip bilmediňiz. Ýöne Allah da indi bildi diýär, indi bilip galdy diýär-de. Ýene şu taýda we alime diýär. Ve alime geçmiş demede. İndi bilip galdım diýär. Ýa elmi dama bilýätim manysynda däl bu. O indi bildi. Allah da indi söz näme bulanýar-da? El-anu. O el-anu diýmek häzir diýmek, şu wagt diýmek. O şu wagt bilip galdy diýär. Allah da bilmeýän eken diýmek o. Yeňip yeňmejeklerini. Şeyler, bir zatlar ýyldaşlar ýa-ni Kur'anyň içi ine şunuň zatlar bilen dolu. Indi munyň bir aýat beýleki aýaty tutmaýan ýa-da Allahyň beren sözüniň dogry bolup çykmaýyşyna seretjek. Sebäp Allah näme üçin bilmeýän zatyny aýdýar öň. Soňa bilenden soňra mawa ine indi bilip galdym. Indi bundan soň bir adam 2 adamy yeňýär diýip aýat diýberýär. Ýa-da talaňçylyga çağırşynama gynanjak bu taýda. Ey peýgamber, musulmanlary topla talaňçylyga gidýäs diýe aýat şeýle ine birinji aýata seredin. Ya eyyuhen nebiyyü diýe. Şo taýdan başlaýar. Talaňçylyga gidýär. Indi ýok talaňçylyk däl, ýene näme diýjek bolsaňyz ine ýene de dowam bar munyň. Edil şol Enfal suresinde niresinde gelýär bu gezek? 69'da gelýär-de. 69-njy aýatda häzir şunu geçirip bilmän durun. Ana şey etsem geçýän eken.
Hova. Şimdi 69. ayette de illeşler has kızıklı zat var deyin. O şunun tağlançılığa gidilýändigini görkezýän subutnamasy. Baştan şu sure baştan başlanat şey diýýärdi. O näme diýär? Fekulu mimma ganimtum halalen dayyiben vettekullah innallâhe gafurur rahim. O näme diýär? Fekulu ýa-ni iýin diýär-de, noş bolsun diýär. Noş bolsun diýilen manyny alsak has dogry bolýar. İyiň iştäňiz açyk bolsun. Nämeden? Mimma ganimtum. Alamançylykdan elde edilen mallar diýelim, mal, mülk. Ýa-da ýa-ni talançylykdan. Ganimtum diýär, ganimet diýen söz ulanýar. Ganimet diňe talançylykda elde edilen mallar üçin ulanylýar. Ýa-da enfal. Enfal diýmegem şol mana gelýär. Nämiş? Halalen dayyiben. Arassa ve halal diye. Halal demek ruhsat verilen demek illeşler. Ullakan manisi yok bu sözün. Velin bizde halal haram deyip görürler. Düşünüp düşünmän. Arassa ve ruhsat verilen talançılıkta edilen maldan iyiň noş bolsun diye. Bunu Allah diye. Bir yere talançılık ediyen. O näme diye dowamlı? Vettekullah, Allah'dan korkun diye. İnnallâhe gafurur rahim. Allah bağışlayıcı ve rahimdir diye. Buna näme diýip düşünmeli? Yani Allah talançılık etmegi halal arası bir zat diýip hasap edýär. Özem noş bolsun iýin diýär. Ine siz soramak musulman ýurtlarynda näme üçin korrupsiýa ekän diýip. Bana soramak ine ayatda jogaby bar-da. Haýsy musulman ýurda gitseňiz korrupsiýa, ogurluk, yalan, talançylyk hemme zadan bardyr. Halkam garip ýaşaýandyr. Üstäklerem baý ýaşaýandyr. Sebäbi İslam dini Arap talançylygynyň eseridir. Özleriniň edýän talançylykly, baswalçylykly, imperial işleriniň üstünü odanlamak üçin ine seret bunu biz edemzok. Bunu ine Allah da isleýär. Allah etdirýär bize diýär. Ve hakykatdan hem şeýle ine gelin başına näme diýär? Ya eyyühen nebiyyü ve harizel müminine diýär. Harrizel diýär özem. Ýa-ni hökman tayinle diýär. Çağır diýär. O hökman suratda diýilen ýalak bir manyny berýär-de. Harriz diýilen wagty. Harize diýilse ýa biraz ýumşakrak bolýar. Harrize diýilse o has neme. Hökman çağır talançylygy diýäs. Soň talançylyga gitdiň. Gidende de bir giden mal mülk elde edýäňde. Olam ine bu taýda. Noş bolsun iýin diýär. Hop, baba. Talançylykdan iýmeline Türkmenistandaky talançylyk demesiniň hem bir sebäpleri şol sebäp şu wagtyň gurrun edem ok diňeje. Entek ruslar gelmän käde tarih kitaplaryny açyp okan türkmenler ine türkmen diýmek musulman bolan oguzlara diýil ýa-da. Musulman bolan oguzlar ýani türkmenler diňe talançylyk edýän ekenler. Dürli sebäpler bar ýöne ine şonuň nemesini şu taýlardan alýarlar. Talançylyk etmek dogry zatdygyna düşünmekleriniň hem sebäbi şol. Näme üçin Türkmenistanda o gullar eýranly gul diýilýär. Gidýär talançylyk edýär, kim eline else alyp gaýdýar-da. Bu zat yalan däl, onu kabul etmemiz gerekli. Bu şeýle, bunu düzeltmemiz gerekli. Nädip? Kur'any okap, bizim köp edýän hereketlerimiz, ýalňyş hereketlerimiz, däp desturlarymyzyň çeşmesi şu taýlardan gelýär illeşler.
Bize bolsa näme diýip öwredýärler? Ay Kur'anda hemme zat dogry zatlar bar. Kur'an bir-birine ters gelmez diýe. Näme gelmesine? Şu taýda okan ýerimizde Allah başta o söz berýär. Urşa gidin diýe. Sizden bir adam 10 adam ýeňýär diýe. Soňra o ýeňip bilmenden soň ikinji bir ayet gelýär. O indi diýe Allah indi bildi diýe. O siz biraz eciz ekeniňiz şonuň üçin bir adamy 2 adam diýip nämäni düşürýär. O demek Allah da käbir zatlar bilenok ya da bu Arapların talançylyk etme siýasaty sebäbi näme üçin diýip sorasaňyz şeýle bir zat bolup geçýär taryhda. 10-njy asyryň gurrunga meniň şu wagt aýtjak demem. 10-njy asyrda İbn Fadlan diýip bir adam bizim ata-babalarymyzyň ýani oguzlaryň arasyna gidýär. Razvedka gidýär. O kitap ýazyp ura diýär. Soň şu yazan kitabynyň içinde bu oguzlar ýol nitren eşekler, kapyr, aýtmadyk diýmedik agyr sözler hem o galanok hemme adam içinde ýazyp şu wagtky döwrüň ýani Abbasi sultanlarynyň näme bir zat berwanty o seretseňiz taparsyňyz ýani şol İbn Fadlan diýip ýazsaňyz çykýar. Şu sultanyň moldanyň aýatlaryna. Soň şoňa hat ýazyp ura diýär. Bular hakykatdan hem kapyr, bulary basyp alyp dini getirmeli diýär da. Ýogsa o taýda bir neme ýok diňe şey dip bahana ýazyp ura diýär. Soň padşahyň eline hat gelýär. Ay ine biziň adamlarymyzdan ýa-ni razvedkamyzdan diýeli has düşnükli bolar ýa. Razvedkamyzdan hat geldi. Ine oguzlar kapyr ekeni. Bulary yer ýüzünden aras salamaly, musulmanlaşdyrmaly diýýärler. Soň ýalňyşmasam şol döwürde Temimi ogullaryny has köprek çağırýan bolmaly da urşa. Ýani oguzlar bilen urşmaga. Şeýle agitasiýalar geçýärler. Ine şonuň üçin bar ýani nerden gelýär diýip sorasaňyz, bu Kur'anyň beýle talançylykly aýatlary. Şey diýýär soň bu näme diýmek bolýar? Bir kapyry baryp musulman etjek bolsaň elinden hemme mal mülküni alyp gerek bolsa garşylyk berýän bolsa öldürgen bilýän da elinden aýallaryny, çagalaryny, gulgyryny edip mal mülküni hem alyp soň şolaryň öýüne girip hem ýaşaýan. Ýani erkek öldürüp aýalyny gyrnap edip ogluny hem gul edip bar mal mülküni öýünde de ýaşap şey diýerler-de. Bu zatlaryň gaty aji taraplary bar. Şonuň üçin hem köp adam gaty gorkýa sebäbi öz göwüni ýetenokda öz dinine ýa-ni dinim diýip gören zady dininiň nämedigine geçen hem ýene bir Kur'anyň öz içinden aýat okap berdim. Bu din Araplar üçin getirildi diýilýän we şo manyda 3 ondan hem kändir de men 3 sansyny görkezdim. Ýyleşler. Ine şeýle. Ýani bu din Araplara geldi. O dili Arapça bolmaly. Başga dilde gelen bolsa Araplar düşünmez de diýilen ýaly aýatlar geçýär. Näme diýmek? Araplar üçin geldi diýmek bu din. Şonuň üçin o biziň hemmäniň dini dünýä alemlere rahmet bolup geldi däl. Araplaryň talançylyk siýasatyny ýöretmek üçin geldi. Öňem aýdyşlary ýaly 1400 ýyldan bäri däl, soňky 1000 ýyllarda din hökmünde şu wagtkyna bize görkezleýän din hökmünde ortağa çykdy. Ondan öň gözleseňiz hem tapmaýaňyz ýeterli derejede ýani şu wagtky islam o döwürlerde ýok. Sädin Araplaryň öz arasynda özleriniň bir dini bar. Şeýle ýöne soň imperial güýje öwürlenden soň dürli dinlere özüne siňdirip başlaýar içki siýasatlar üçin gerek. Ýani basyp alan ýerlerinde siýasat ýöretmek üçin. Ondan bir alýa, mundan bir alýa şey edip bu arada da ilerki nemelerde gurrun vermekçi. Onda şu taýda jemleýän ýyleşler sag bolun, bir soraňyz bar bolsa komentariýalarda ýazyn. Soň wagty gelende
cevap verecek. Bir-birden yine geçen bir iyileşmiş şu Yasin suresini okap ber hukman diýip şey diýdi menem o e, bir sahypasına belki ýa-da ýarym sahypasy wagt çäkli bolan üçin hem siz hem o içiňiz gysar okudukça kän bir çuňgur manysam ýok bilen. Şeýle ýöne okap bermekçi. Şoň bilen biraz baglanyşykly bir temamam bar. Şo tema baglap gurrun bermegim gereklidigine düşündüm-de. Şeýle onda sag bolun, ýene-de görüşýänçä indik hepde.